Türkmen häkimýetleri ýurtda COVID-19 wakalaryny resmi taýdan hasaba almaýan wagty Aşgabatda hastahanalar karana virus alamatlı tezi nesav kavul etmekten yüze uriyar. вилаят velayet hakimliginne keselin yayramavunu hayallatmak адаттан adattan daşar yığınak geçirildi. Bular var da azatlık radyosunun havarçları havar veriyerler. Aşgabatda bir ay munnun ozul adamlar hastahanalara yağan taşmazlığı sinanşıp zor bilen hastahanalara yerleştirilin olsa inni kesel khanalar nesavları kavul etmekten köpçülüklü yy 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 Polimex Türk kompaniýasynyň öňkü binasynda ýerleşýän koronawirus karantin merkezi hem kesel alamatlary bilen bariyan näsaýlary kabul etmeýär. Habarcy Polimexiň öňkü binasynda ýerleşýän karantin merkeziň koronawirus virus bolan 2 hepde bäri näsaý bir ayalı kabul etmekden ýüze urunýany habar berdi. Ýogsam bolmasa ol köp mukdarda pul hem hödürledi. Näsaýyň COVID-19 testi negatif netije gorkudy diýip habar çaýtdy. Ol näsaý aýalyň 2 hepde bäri öýünni ýarawy jogapsyz bolup biagdayy karantin merkezine ýüz tutanlygyny aýtdy. Şondan soň näse Aşgabatyň kardiologiýa we nefrologiýa merkezine kompýuter tomografiýasyny geçýär. We onuň bir öýkünniň 75% zeferlenenligi anyklanýar. Habarçynyň sözlerine görä, howsala düşen köp adam kardiologiýa we nefrologiýa bölümini uly nawatlara dödgelip kompýuter tomografiýasyndan geçmek isleýär. Polimex karantin merkezi hyrindy, qyn hassahanalaryň näfaglardan ýüze Bütün dünýä saglyk guramasynyň sapar etmek ähtimaly bilen ýyltewişdirilýär diýip habar çetdi. Ya koronawirus testleriniň ýylgywda ýaly ýa-da test netijelerini öňün görkezmelerlik babatyna görkezme berilipdir diýip birnäçe aşgabatly adatdy radioulunyň habarçyty bilen gurung döşlükda aýtdy. Aşgabatda hasta khanalar niyat haulardan köpçülük döyün yüze vuryan vaqtı maru virusun yayramağının öngün almaq maqsadı bülen qoşma ço çəklendirme çəriləri girdiliyər. Mundan odal duşen və günü adatlıq beyli kıvır xabarçısı marudu kethel khana barman öyünlü becergaliyan niyat haulları həkimiyyətlər tarafından ciri metalin yanlıqı varada xabar verdi. Şilidə 10. august adatlıq radiyotunun turkmanistanın sağlıqı qoruyish və dörman sinaqa tüministirlik Şarı vilayetine koronavirus keteli bilen bağlı yağdayların ağırlaş yanlığını xabar veripdi. Düğün 11. Ağustu wilayat hakimliğine adatdan daşarı yığınak geçirildi. Oňa etraf häkimleri welaýet saglyg saklaýyş bölümi, welaýet bilim bölümi we döwlet edara karhanalarynyň ähli ýol başçylary gatnaşdy. Ýygnak günüň ikinji ýarymyna saýat 2 töwreklerini geçirildi. Ýygnakda welaýetiň epidemiýa bilen bagly iň agyr döwür başdan geçirýänligi we wirusyň ýaýramagyny Çäriler maslagy dedildi diýip welaýet administrasiýasyna habar çeşme atlandyrylmalyk şertini azatlyk radiosynyň bayram alda habarçylygyna verdi. berdi. Ýygnakda güýje daralaryna welaýetiň çägini toý we ýaz çärelerini gödäwçilikde saklamak, toý çärelerini ýatırmak we onu geçirýän adamlara jerime salmak tapşyryldy. Organ idaralaryna çäri görmek, toy çärelerini öňünden ýatırmak, ýaz çärelerini mümkin boldugynyň A adam qnatırmak buyuruq verildi. Hemmesi gödde üçüllükte volmali Vlayyat savlığıı saqlayış b bölüümününn adamlar bilen xaaz köp iyiişləşməyi talap edildi. Lukmanlar hökkmanı turtta her bu növəd uçağı hastaastalarını aylanmalı ve adamların sağılıq yağdayını barlamalı deyip çeşmə kurrrun verdi. Yığınaqtı resmiler xüsusi idarələrə öz xasablarına xalqa mugut maska paylama o tapşırıbdır. Yönü bu dünə hədir dildən aydılyar, iş üzünlə mğut saat yok maskaları satın almalı deyib çeşmə itdi. Şelide onun sözlərini qürə dövlət idarə yol 40 gəşdən yoxur işgərlərini tölövsiz rusa da qoy vermək buyruq verildi. Şolbur vaatın ödünü marib ilayətinin administrativ mərkəzinə və bayramalı şəxərinə həkimiyyətlər adımlardan maska qeymək talabını güyüşləndir yərlər. Şun şəxərdə gören adamlar avtobusa mündürüp polisiya bölümünü alıp gidiyerler deyip xabarçı xabar verdi. Bayram alda polisiyanın yolu gudu uçulu ulluğunun iyişikarları salgıt yerleri, bilen bilelikte yolu orda sürücülörün barlayar. Eger de sürücülörün maskalar yolu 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 Kesel yayra diyanlığı protokol doldur yarlar. Hem de ön kisiyalı oloru ceri metal yarlar. Ceri mənin tölüü 60 manat deyip bayramarlı xabar çaytdi. Onun üstüne o məş manat blan küçüünüm tölümölü deyip ol mağlumatının üstünü yetirdi. Havarçımarı velayetinin çeğini hədir ki, vaudda koronavirus nəyasaqları üçün yol ötününü, marı şəxərinin özününü və marı hemdi. Melhem sanatoriyosunu 4 sani merkezin açılandığını xabar verdi. Ol Melhem sanatoriyosunu becerga alayan niyasaqların çıktıcıları ve ol yerdə kşerttir varada mağlumat verdi. Bir tanşımın qiydi koronavirus keseli bilen marı şəxərini yerleşiyan Melhem sanatoriyosunu yerleştirildi. Ol əxli dermanları üyöz xasabını satın alayar, dermanları ürən qımmat. Ol bir hepti bəri kesel xanada, ilkir yani Ähbronuň ýagdaýy gowulaşýar. Onuň taýlugyny bejerme üçin 300 manatdan gowrak çykdy, jetdiler diýip habar çaikdi. Onuň maglumatlaryna görä Melhem sanatoriýosynyň näyäsi awlary biri-biriniň ýüzünde üzümlükde we sanatoriýanyň iňi tüpçünçüligi täze ay firmas tarapyndan ýolag goýulýar. Bayramlyk habarçy şäherde derman bahalarynyň göterilýändigini, şol bir wagtyň özüne mask üçin derew bolan rezinleriň bahasynyň 1 manatdan 6 manada, hasalaryň bahasynyň 3 manatdan 10 manada çykandygyny habar berdi. Türkmen häkimetleri ýurtda koronawirus keselini resmi taýdan açaçan boyun almayar.